Salam, hörmetli dostlar, umid etken sağlıkta, aramlıkta yaşap ören bolsaňyzlar. Elbette bizler ki bugün şol mescidike awal hem videolarda geçtim. Şol mescide barıp geliyorduk we yolda başka hem şol mescide gidecek bolan şol mantykanyň neferleri we gelen mehmanlar bar eken. Bulardan awaldan maşhur düşman Sayıpdan sonra geçer. Salam aleykum. Aleyna ve aleykümselam ve rahmetullah. Biz vilayeti Paryab Ulus-Vali Kaysar Qarya Seydabad şahtan elhamdülillah mana Adyňyzdan bilen geçseniz. men Mevlay Abdurrahman ibn Hacı Molla Sari kavmi Türkmen. Mana şu taýda Telek diýen jaýymyzda bir mescid çykan Hazreti Ömer Farugyň wagtyna riýasatyna çykan mescid köp bir taryhly mescid. Mana şoňa görä elhamdülillah her yerden, her memleketden hem gelýärler. Belki watanymyzyň her welaýatynyň gelip mana Pakistan ýaly yerden elhamdülillah Şibirgan, Mazar, Gunduz her yerden mümin Muhammed ummaty şular ýaly bir sakawatly, bereketli jaýlary ziýarata gelýärler. Mana şu ziýarata 4 tan dowatlar bilen aýlanyp barýar. İnşallah arzu etýär watanymyzyň ummaty Muhammediň her gaýsyna şular ýaly sahabi kiramlaryň ýaşan ýerlerini ziýarat etmekligi inşallah nesip etsin. Assalamu alaykum. Teşekkür. Elbette bunun münasip bir kynçylygy bar. Ýolun tejik kynçylyklary bar eken. Megem gadim zamanna şular ýaly jengde, bular ýaly jaýda bolman soň şular ýaly urçetrek Dağystelerde wagt zaman islam zeýifrak ekeni, şu Dağystelerde ýaşap zindegi etýärler ekeni. Şoň üçin muň ýollaryny täze köp oňorduk. Öňürde elbette bir darajyk motorsikl ýollaý. Münasip aýsaňyz bu mescidki mesela bizler barıp gördük iş bilen. Şondan yolda gelip otýys. Yani mescidin içi kiçirek mescid eken, tofurdyň teýinden çykypdyr. Bular barada dakyk maglumat hiç kimde hem ýokdur. Şondan danışmandan İslamiýa ulama İslam kemi beş maglumatlary bar bolsa ya hem de izafarak maglumatlarysız bar bolsa biraz soň nädip keşip bolan bu baralarda maglumat berseňiz. Bu bir wagt zamany Hazreti Ömer Farugyň riýasatyna şu wagt zaman şu Hazreti Ömer Farugyň hulafa wagtyna şu taýlary emiri berilýär eken her mantygaň özüne. Soň şu emirleň wagtyna bolunup dänine bitirlik galynan mana Allahyň rahmeti mana şol ýagyny açan muny. Yani münasebinde aýdyp geçsek Hazreti Ömer Faruk Hulafa-i Raşidin 30 yıl hükümet edenni. 30 yıl hükümet eden mesela tarihe kança hicride Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz vefat eden. Bu 95 hicri yani ki onu hesaplasan Hazreti Ömer Faruk'un zamanına değiş gelmiyor bu yani. Yani ondan sahabeler şayet çok adına mescidi kurşan olsa bu barada biraz malumat verseniz. Yani ba'da rihlet Hazreti Ömer Faruk bul oňorlaryny ýaňalmy. Yani şu rakam boljak bolýar da hicrisini aýsam. Tabii. Sey bir wagt zamanna meselen emirler her mantyga Irak, Afganistan fahş bolýardy. Ba'da hilafet Hazreti Ömer'im oňorlanmolda şu wagt zaman biziň reisimiz Ömer Faruk diýip dänine şu taýda bir haýsy bir emir şu taýda ýadawarlyk edipdir bir wagt zamanna tarihtem şunu beýan etsin ýa kadar. Yani ki Afganistan'a gelen Afganistan'daki Anas İbn Qays bakalım Afganistan'a kumandanlık edip geliyor. Şol soň buraki gelipdir 95. Hicride şurada şol tarihinde hem yazılan eken bizler hem yakından hem görkellik vaken şöyleken inşallah bizlere hem Müslümanlara hem şu şekilde bu bir büyük nişanı İslam'ın bir büyük nişanası görmek hem elimize hem nasip etsin. Ilahi amin, ilahi amin. Belki ümmet Muhammed'i bile. Salamat. Teşekkür. Baz ahirde aytacak sözünüz bolsa bolmasın. Sıpas güzar inşallah. Men tamamı millet, memleket, mezlum, mutedeyyin milletime tavsiyem şulki inşallah. Vattakullah. Allah bile bolsak. Allah bilen inşallah aydanna. Ve ma halaktul cinne vel ins illa liya'buduna mahkem dursak inşallah iftiharı dünya ve ahirettir inşallah. Allah hemmemize şular ýaly kıyamet günü Allah'ın didarı ve peygamberin şefaati hemme Muhammed ummetine nesip etsin. Amin. Amin. Hemenizden hoş gelipsinizler. Selamat. Teşekkür. Selamat bolunuz. Teşekkür dostlar. Teşekkür görücüler. Elbette teşekkür has maaleseften hem ki kemebiş malumatlara irayet ettiler bu mescid barada. İnşallah hemişe bizler hem şu şekilde tarihi jaýlarymyzy, cihan İslamy veya hem
öz tarihi mantıkalarımıza veya öz Türkmen kavimlerimiz bilen bir yerde bulmak nasip eyletirsin. Selam.